Şu goşgy intek 5 ýaşly çagajyk wagty öz ýakyn hosarlaryndan ulak elektrikli zerarly aýra düşen gyzyň durmuşyndan ýazyldy. Ajy hasrat saldyň meniň başyma. Ir dälmidi entek çaga ýaşyma. Bugünem ezilýän öz göz ýaşyma. Ena tama zar etdiňle sen durmuş. Hiç bir insan enatadek bolmaýar. Yetimligiň derdi bagrymdyrnaýar. Allah meni niçin beýle synaýar? Ena tama zar etdiňle sen durmuş. Agam bolsa dağ olardy arkama. Jigim bolsa täj ederdim depäme. Yaltanmazdım çaýyn demläp bermäne. Doganlarma zar etdiňle jan durmuş. Laýyk dälmi gyzym diýip söýmäne. Ýa-da doganlarma jigim diýmäne. Indi weli kıyamatda görmäne. Haýyş edýän zar eýleme jan durmuş.